Pakistanda yüzlerce student mundan bir gün ozal universitete edilen ýowuz hüjümi ýazyry Bannu şäherine ýürüş geçirdi. 20 ýanwarda söwüşçüler Peşawaryň Demirady Günwataryndaky Çarsatda şäherçesinde ýerleşen Baçahan universitetine hüjüm etdiler. Bu hüjümyň netijesinde adyrdan 20 adam helak boldy we başga ençemeti yaralandy. Protest geçiren studentler ýurduň iki milletçi partiýasynyň baýdaklaryny göterip hüjümyň arkasyndaky ekstremistleriň cezalandyrylmagyna çağırş etdiler. Qırgızstanyň Täjikistan bilen serhediniň golaýyndaky Batken regionunda 200 çemeti qırgız harbysy terrorçylyga we neşe maddalaryna garşy görüşmek boýunça harby türgenleşikleri geçirdiler. Qırgızstanyň Täjikistan bilen 600 kilometrlik serhed araçagy ýara we neşe gaçakçylygy üçin ýokary derejede töwekkelçilikli territoriýa hasaplanýar. 1991-nji ýylda Qırgızstan we Täjikistan öz garaşsyzlygyny alany bäri iki ýurduň arasynda serhed bilen baglanyşykly çynlyky dawalar boldy. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanış boldyňyz.